Bizim döwrümüz ýokary tezligiň döwri. Her kim az wagtda köp zada ýetişmegiň ugrunda. Elbetde dürli hyzmatlaryň içinde de biz iň çalt ýerine ýetirleýänini saýda bilýär. Bu poçta hyzmatlaryna da şeýle mehribanlar. Qymmat bahaly ýükleri, dürli harytlar kemem resmi namalary bir ýere iwerenmezde biz olaryň amatly, ygtybarly, iň esasanam çalt eltilmegini isleýär. Inni bu zatlaryň ählisi Türkmen Poçta bilen elýeter boldy. Türkmen Poçta döwlet poçta aragatnaşyk kampaniýasy Türkmenistanyň çägine ýollamalary tez eltip bermek maksady bilen täze ekspres poçta hyzmatynyň ýoly goýulanlygyny habar berýär. Bu hyzmat inni ýurdun ähli howa mendillerindäki poçta bölümlerine elýeterli. Ekspres poçtanyň esasy artykmaçlyklary, tezlik, ýokary derejeli hyzmat, amatly bahalar, wagtyň tygyşytlanmagy. Hyzmatyň bahasy 1 kilogram üçin 20 manat. Şu bahanyň içinde siziň ýollamaňyzy gaplagy berýärler mehribanlar. Eger siziň uğratmak isleýän zadyňyz 1 kilogramdan agyr bolsa, onu goşmaça her kilogram üçin ýene-de 5 manat tölemek bolýar. Ekspres poçta hyzmatyndan peýdalanmak üçin näme etmeli? Munyň üçin howa mendilindäki poçta bölümine barmaly. Şol ýerden hem ýollamaňyzy uğratmaly. Ol iň golayda howagatnaw bilen gerekli ýerine uğradylar. Ekspres poçta gije gününiň dowamyna işleýär. Ýurdumyzda ýollamalary tez hem ygtybarly eltip bermek hyzmatlaryna isleg gün-günden artan soň ekspres poçtanyň esasy maksady şol islegleri kanagatlandyrmak bolup durýar. Bu hyzmat resmi namalary ýa-da kiçiňrek ýükleri gyssagly uğratmaly bolanyna iň amatly çözgütdir. Täze ekspres poçta hyzmaty, ýokary tezlik, amatly baha.